Salam, hormatly vatandaşlar. Bağışlan giyjirek çykýan üçin täp uzaklygyň bu daňatanyň adamlaryň jaň etmegi, habarlaşmagy, hat ýazmagy, video rolikler, öz maslahatymyzyň ýurdun için bilen gürleşmek, ýurdun daşy bilen işimiz ýeterlik bol, öýlänim doktora gitmeli boldum. Sebäp kän gepletip bilen atmakurdagym näçe günüm. Şu uqsuzlygy ata agyr derdi. Süleyman Eresan şu güni düşürülmegi bütün halka agyr derdi. Menem şonu dinläp otyň adamlar jaň edip aglap otydan allamyz nädip çekip çydajak ýürek götüren aklatlar vatandaşlar. Hemme çykyş edenlere ahli duýgudaşlyk bildirenlere hem öz gynanjyna hana komment görnüşinde ýazarlar ýalayıp goýarlar. Hem mäňe taňry ýalkasyna aýdýan vatandaşlar toýuňyzda gaýsyn. Indi şuňky gelen habarlara geçsek, şuň ýerden, şuň bolýardan 10 mäşine ýerden bolýar, belki taýda 16-dan bolan Türkmenistanyny, ýani Türkiýede ýöne bizde entek Şübetsede yargıcı bolanak basım yargıcı boljakdy ýöne şuny waýdýanym şoň üçin şu aýyň 10 mäşine ýerden ýani Könürgönjüň häkimi ýörüýte maşyn tutup Süleyman Eresan ejesi o ýani Ziyada Hoca Kawani aeroportda ýeme daşygy getirip şo taýdan samalýoda minirip Aşgabatda uradýarlar. Näme üçin? Oň jogaby belli. O görgülini Aşgabatda akydip indi şol ýanky oňa basyş görkezjekler. Diýen zatlaryny ýygyna allyjekler. Başga çyrak çykyş etdiýjekler. Ay bulary bizine gün samp edip 2 ol ýanky asla bir günadal adamları getirip bir kısanagyny ne şol narkoman mı olmaby mı türmäge basşaklar. Şeydip öz boynundan eden jenaýatyny aýyrmakçy bolýar. Olwan oly oň töweregi. Ýöne bu başa barma. Sen ol enäni äkit, sen oňa pul hödürle, milyon ber, milyard ber. Ýöne bu az habar bütün dünýä ýaýrady. Ey heýwan. Uskelle. Sen öz ahtın äkitde şo kerim bolyň damagyny çal öz eliň bilen. Şonu da şuň ýaly tragediýa bolma türkmen halkyna. Süleyman Eresan edip urup öldürşüňiz ýaly. Sen näme kasas kıyamata galar öýtdiň? Bernäme berýän bolsaň o maşgala. O görüp otyr, o nähil garyp şertde ýaşaýan. On kakasynyň köne kuşul demirleri traktoryň maşynyň şol köne zapçatlaryny ýa demirlerini bazarda satyp maşgala ekläp oturan. Ey heýwan, sen kiýaly türkmeniň baýlygyny milliardlap ogurlap nämeçeňine därläp ýören adamlar däl. Jeden gatawr bolsun. Sen beýdip sypmarsyň. Ol o çağajygy urup öldürenler bir jogap bermeli. Soň baskançak tä sana ýetýänçe ýene de 10-15 tane pesenden ol götkädili ministrliň ýol başçylygyň bar. Hemmejig jogap berer. Gitjek ýeriň ýokdur. Sen o nereseň ejesini äkit aýagynyň aşağı dolardan düşer. Sen oňa gat jaý alyp ber. Ýöne ol oglanyň sen öwedini dolmarsyň. Beýdip sen halkyň agzyny bekledip bilmersiň. Bizmeýine geçdi sana ol ýüzläp beýguna adamlary öldürmek, ýok etmek. On näçinji ýyly margyresy ol awtobusy sen ahranyň basalap depelek geçen wepat bolan 26 çağa kim jogap bermeli? Sen jogap berersiň. Töwerüňdäki ol ahranylaň bilen. Şäňmi? Hemmäňe jogap berersiň. Gitjek ýeriňiz ýok. Ýöne entägem şükür edin. Diňe halk sizden jogap sorap şo bilen alalaşyp ýa şo bilen injelse.
Yönetediğim maşgalaňyzyň, çağalaňyzyň üstünden halkyň ýumrugy ýense ondan nahili bar. Şondan gorkun, şondan eýmenin, şo zatlaryň bolmalygyny giýjegini Hudaýdan dilek edin. Özüňiz hiç boş. Siz boş. Şaňmy? Saňa diýen gurban bol. Sen inni beýdip o taýda hek gerip we gedemlik edip gezmersin. Hökümre warlygyň gutordy. Gutordun ne senki? Ha. İtin oyunu bolsa da göläň çyny diýer. Inni halkyň çyny şu tapar. Seni tahtından düşürmän haram tohumyň töweregiň bilen halk inni içerik öýe girmeýär. Borlu gutordy senini towukka tege gabap saklamarsyň indi bu milleti. Inni görersiň bu halkyň ganyny nahili nesillerin bu halkyň gowrasyny nahili nesillerin ol ganaýlanyp geçmişdäki gahrymanlyk. Ha? Inni görersiň sen türkmeniň hakyky, türkmeniň nirdedigini ýa kimdigini. Sen özüň goramak üçin ol aşgabadyň halkyny iýdiren boldun. Howe bildiňe bäherden karasyna bar diýen bol. Şolar sen ilkinji, şu ýanky agdan toprağyndaky adamlar ilkinji seni tutuşdurar. Şolar sen jezaň berer. Sen olaňam göbek gany beýleki welaýetden halky bilen desseň bir topraga deň dökülenler. Artyk maşy istat ýok hiç kimde. Şonu ýadyňdan çykarma, unutma sen diktator. Enne bu öýdäbi, anne ejetini alyp gidipdirler-de. Süleyman neresen? Enne başlan adamlar sağlam uğru. Onun yeme bu ilçhanası näme diye? Türkiye'deki. Enne men pikir edýär İstanbul'daki konservatuary bolmaly, maňa habar uradarlaryna ilçhana diýip aýdýarlar-da. Şol asly ýanky könürleşli bolan bir ýigit ady maňa uratdyr Abdullayev Hakim diye. Şol düýü ýemede Facebook'ta şu ýanky Süleyman nerese barada habary Facebook'ta ýerleşdiripdir. Onu çağırıpdyrlar, akıdypdyrlar ýeme ilçihana şu Türkmenistanyň konsultlugy soragy diýerler, sen näme üçin şunu Facebook'ta goýýar? Gynanç bildirjek bolsaň öz ýanynda gördüň, okudy, goý şo taýda näme üçin beýleki adamlara ýaýradýan diýip ine onu hemle hakky alar diýer. Seret bilen edýän oýnu watandaşlar. Ey heywan, ilçhanada otururlar. Konsultada otururlar. Diňe Türkiýede däl, bütün şu Türkmenistanyň ýerde konsullugy bar bolsa, hemmäňiz siziň işden boş. Siziň hemmäňiz kanun öňünde jogap bermeli bolsaňyz, eden jenayetlaryňyz üçin. Jenayetlaryňyz nämeden ibaret? Siz öz boynuňyza goýulan döwlet borjuny ýerine ýetirmäliňiz üçin. Siziň borjuňyz ýurduň daşyny işläp beren Türkmenistanyň garajdalaryna himayet we kömek etmek ilkinji siziň borjuňyz şol. Hem Türkmenistanyň hak hukugyny beýleki döwletlerde goramak, gollamak we şoňa kömek etmek elden elen. Hani näme üçin şu näçelli 2 milyon oğulay Türkmenistanyň garajdalary ýurduň daşyny wizasy, pasporty, ýurda dolany bilmänweti. Siz onu näme işläp berýärsiz o taýda? He? Bir ýyl bäri Türkmenistanyň ýoly ýapyk samolyotlar uçanak, paraxotlar gatnanak, otlular gidenak, maşylar baranak. Sen näme üçin oturýarsyňyz onu ilçhanadan? Ha, şular hekimýaly ýigitleri iýdarlamak üçin oturýarsyňyz. Siz onu öz watanyňyzyň, halkyňyzyň peýdasyny däl, şulan garşysyny işläp oturan adam. Siz jenayetkar hemmäňiz. Jenayet kodeksini sizin temmiňiz bar. Şonam alarsyňyz. Siz pikir etmäňiz gaçyp gidersiňiz diýip. Ýok, arkaýyn bolun. Şu ýeriň teýine girseňiz hem tapyp getirer. Jogap bermer bolsaň kelläňizi ýalaňaçlap. O müllik Gurbanyň öňünde jogap berdi, kellesini ýalaňaçlap. Siz halkyň öňünde jogap berersiň. Gitjek ýeriňiz ýok, halkyň hiç biriňiz bağışlamaýarym, sypdyrmaýarym, jezaňyzym ene size kanun berer. Bizden kanun berer siziň jezaňyzy. Gitjek ýeriňiz ýok. Ha? Türkmeniň bir sözü bar. Odu özüňe bas, ötmese keseke diye.
Şo neresi çağan ölümünü özüňize basın. Öz çağaňyzy öllü şular ýa urulup ýenjil öldürüldü diýdi basın. Siz çekip götürjekmi? Şonu siz bagyşlajakmy? Ha? Onu näme üçin ol bir garyp masalan çağasyn bugüne salýan. Pikir edin. Yekece öýdi, şol Süleyman neresen? Yekece öýdi. Sizin ähli Türkmenistan bütün dünýäde yerleşen ilçhanalaryny köp peýda we awra getirip biljekdi Türkmenistany. Bilýäňizmi siz şonu heýwanlar? Eger şol dünýä arenasyna çykyp göreşen bolsa Altymurat nereseden pes durmazdy. Diriligine o neresen ene görüpçilik edip ene düşüren günüňiz eden jenayatyňyz şo boldy. Tapawdy ýok. Şonu urup depip şu güne salyp öldüren adamlarym siz hem şoň üstüni gömýärlerim jezaňyz desseňdir. Gitjek ýeriňiz ýok. İlçiň, oň ornmasary, konsulluň, şu konsul işgärine şu Türkmenistanyň gelip 3-nji, 5-nji kömekçi bolup işleýär. Hemmäňiziň familiýaňyz bar. Gitjek ýeriňiz ýok. Maşgalaňyzda ýaşaýan adresleňizde çelli bar. Men lüstrasy dip näme aýdýan? Ine siz ýaly haramzady jenaýatkärleri jenaýaty çekmek üçin aýdy. O garyp halka degişliler ol lüstrasy. Ya öz halkyny zulüm etmedik. İslenlik döwlet edarasyny ya gullukçysyna egini pagolla degişliler. Ine siz ýaly haramzadalara degişli. Onu men siz aýdýan kanunçy hökmüni. Şeňmi? Çekersiňiz jezaňyzy. Halk gördü, düşünni, billi, bir ýyldan gowrak bar halkyň göz açyldy, aňy durlandy. Billi siz nire akidip barýan, siz gassap, şu halky çapyp öldürüp beren gassap, size ýurduň içinde halk gerek gel. Şu territoriýany kimi boşadyp bermeli bolsa siz şoňa taýýar, öz halkyňyzyň garşysyny edýän iň uly jenaýatyňyz. Ine bir yerde dönük bar bolsa Türkmen toprağını şol toprak dörep Türkmen adyny götürüp örer milletin içine iň dönügünün dönügü siz. Ýöne kanun bar, ýene de Türkmenistany atyw jezasy aýryldy. Şo bolmadyk bolsa sizi göre isteýän kasoýa batmaly ahliňizi. Onu men aýdýan size. Berin jalabaňyz haýsy suwda berýän bolsa ine men durun öňüňizde. O beýleki garyp halka azar bermen. Gelin men bilen suwtlaşyň, haramzadalar. O näme üçin siz onu o Abdullah Hakim çağırıp borkudan bolýan? Ol şol toprağın çağısy, ol Türkmen, ol Daşaw welaýatynda doglan, ol ine şol könürgönçde göbek gany daman dökülen. Ol sojaga nerese jany ýanyp soňy duýgudaşlyk edip goýdy. Siz kim oň elinden ol hukugyny alar ýaly, ha? Kim siz? Duruverin. Ende görjeňiz öňüňizdedir. Biraz sabır edin. Gitjek ýeriňiz ýokdur. Onu men size aýdýan şu. Hana jalyp edin. Men üstümden. Men taýýar, haýsy suwtda siz bilen suwtlaşmaly bolsa. Sizden başlap ta o ýokarga oturan lellimňize çel. Üýşüp kollektiwin arda ýazyň ene men dugum siziň öňüňizde. Eşdiňizmi? Ýöne Süleyman neresi? Şoňa meňzeşler 30 ýyl bäri ähli bir kanun cezalandyryp siz tarapyndan giýilen, öldürilen he ähli adamyň ganyny we hakyny men sizden soran ýurda baryndy. Men şoň üçin barýan şo ta. Men hakimet ya döwlet wezipesi üçin barama, şu sizi cezalandyrmak üçin barýan. Egerde o zulüm aýtypdy Niýazow, Gurban Gulsyny da ýene bir gezek ýatlady. Şolary beýik Allah Taala prezident bolmakly urawa gören bolsa, şu menim şolaryň büdürejek daşy edip ýaradanlar. Şolum geldi. Bolar gitjek ýeriňiz ýok. Men etmesem, men yetmesem, hana çykdyny ýaş ýigitler gyýdylar. Şolar siziň hemmäňiz mejbur eder. Gitjek ýeriňiz ýokdur. Enne vatandaşlar ýene bir habar oğla çağırımını zan edip aýdypdyr. Şo taýda ýanky Türkmen News ýemesi bar, internet portaly, on ýol başçysy Ruslan Mätiw şo bilen görleşipdir. Ruslan Mätiw goýupdyr 3-4 ýerde talapnamalaryny öz beýanatyny edipdir. Şol ýerde ýene de aýdylýanda şol ýörüýte barlyk komissiýasyny döredip
Süleyman Neresen ölümün yerine barlamak için komissiya düzmeli we şol komissiýany Türkmenistana goý berilmegini haýyşlar talap edýär. Gaty dogry. Birinciden Ruslan Mätew şu eden aladaň üçin Taňry ýalkasyna aýdýan halkyny ortadan borcuňyz etmeli işiňiz sag bolun. Şol işleri edip oturanyňyz üçin belki netijesi bolsun. Men galan edip oturan işlerinizi aýtmaýyn, onu edenizden soň siz aýdarsyňyzdan soňra bärde halka ýetirer. Sag bolun. Inne şol ola çaryny aýtdy da watandaşlar ýene bir gezek ýatladyň. Şu öňümizdäki 5-nji gün aýyň 19-ny Amerika ýa New Yorkyň wagty bilen sagat 12-de Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde piket miting boljak. Şoňa baryn gatnaşyň. Ýene de aýtdy ola çaryny aňyrk hepde de soň anyk wagtyny aýdyr. Washingtony Türkmen ilçihanasynyň öňünde şular ýaly piket gurulajak. Ýöne şu 5-nji gün öňümizdäki 5-nji gün New Yorkda soň aňyr açan boljak nemede Washingtony onu aýdy. Başga döwletlerde şu mahal Ýewropa döwletlerinde koronavirus derarly gadagançylyk bolan soň biz köpçülik çäräni geçirip bilemdir. Mümkin bolan ýerde kim başarýan bolsa, kime ursat berilýän bolsa geçirin watandaşlar. Her ene olgun men gürleşende aýtdylar, her 4-nji gün hepden her 4-nji güni ýanky jumalyk okulýa da şowuzda men kendinarda din orundan düşünjän bilim bolmansaň ýöne men eşdenmäý diýär. Şu her 4-nji gün bize iýis günü ilýatda ýanky ýemede Balkan akyly. Şo gün şo geýje şol ýolan adamlara ýanky şol jumalyk okulýan eken. Şu Süleyman Neresäniň jumalygy şol her 4-nji gün boljak tä 40 welýänçe. Watandaşlar kim ýatlajak bolsa, kim ýanky doga töwür etjek bolsa, ene her 4-nji gün şonu edip bilersiňiz. Şonu aýdyň. 40 gelende onu öňünden bilersiz, onu bütün halk bolup şo günni sadaka da berer, soň töwür aýaty bakalar mescitlerde de, öýlerde de. Men şonu aýtjak boldum. Onsoň oýla çaryny size haýyş halkyň öňünden şol ýeme baraňyzdan Birleşen Milletler Guramasynyň öňüne baraňyzda gaýrat ediňdi. Şo tak Düzodo Federasiýasynyň baýdagy bar dünýä boýunça. Şonu alyp baryň. Süleyman Neresi şol federasiýanyň agzasy. Şol federasiýa awry getirip biljek ýigidi neşe edip urup öldürdiler. Dünýä boýunça şo Düzo Federasiýasynyň baýdagyny alyp baryň. Hem de şoň düýp organy bar federasiýa. Amerikadaky. Şoňa da ýazyn. Bolmasa şoň öňünde piket edin ýene bir gün. Ene menden size beriljek maslahat şol. Bir ýerde haýsy döwletde watandaşlar Düzo Federasiýasy bar bolsa, Süleyman Neresen şol ýa suraty bar, elindäki diplomlar, boýundaky medallar. Ene şu ýagdaýa düşülip şu ýigit ene şehit boldy diýip ýazyp ugradym. Goý muňa bütün dünýä inni baha bersin. Syptyrman şolaryny. Borluk oturdy. Ýene de kän gelen maňa ene adamlardan onu haýyş etdim. Ben nahili boldy. Başga da ölen ýeterler bar edi. Hana çarjyda da bolan tragediýa bar. O barada aýratyn çykyş edip aýdyp berer. Ýene de bar. Şo Margaret baradaky bilýärler hemme maglumatyňyzy ýetirin bize. Bormy? Enne şol Süleymanyň depderi diýip biz ene sahypa açdyk. Şol depderin içine, şu Türkmenistanyň içinde Niyaz hakimede geleli bäri. Meselem SSR ýykyryp Türkmenistan garaşdyrlygy alany bäri atsyz, sorsuz türmelerde, başga ýerlerde öldürilip ýitirilen adamdan ählisin bir kanun ceza berilip öldürilen adamın hemmejigin adyny sanagyny şo takýarlar. Ine soň gelecekde Gaga tribunalyna da halkara, Gaga tribunalyna da beýlekisine de halkara guramalary çagyryp briefing etmäge de biziň elimizde dokument bar. Ondan şu kaçık giderler var. Bar şumar Ýewropada ýaşap bererler. Niýaza hyzmat edip halkyň puluny ogurlap giderler var. Hemmesi getirilmeli var. Ine şo sanagyň içinde. Gaýrat edin, uğradın. Şol iki emen diktatorun eden halkın karşısına eden ähli jenaýetleriniň üstü açılmaly.
hem ykdysady jenayetleri, hem insanlaryň garşysyna eden jenayetleri, hem dinarlaryň garşysyna eden jenayetleri. Pikir beriň watandaşlar, onlarça da yüzlerçe halalhor öz dinini, öz dini ykdykadiyetini, öz dünýä garaýşyny berja edip oturan musulman benneler hana zynnana çüýredip oty. Olaňam köpüsi ýaş ýigitler. Olaň näme günäsi bar? Hökümetiň öňünde. Kim ol gurban ol, bağışlan ol, buğdyna seyip beren? Ol kim gelip musulmanlary akyla öwreder ýaly? Ha? Ya olar türmä basar ýaly? Şu bolup duran zatlar, o kellesi, sellel, o mescitlerde on öňüne ýazylyp ýatan molla sumoklar nire seredi? Olar Kur'any Allah Taala tabiilmi ya diktatora diýilen soragy goý olan ynsaw çatýan bolsa özleri jogap bersin. Men olara jogap taýýar. Ýöne goýny öz ynsawyna goýýar o zatlar. Ene gysgaça aýtsak, şu ullukça şeýle hana goýup otyn ýetişip bilemek adamlar iýliğine ýazyp durlar. Ýazyn, çykyş edin, aýdyn her biriňiz öz ýürekdäki agryňyzy, isleňizi beýanat edin. Indi bollu adamlar öz kölegiňizden teskenip bermän. Bu Süleyman Neresani öldüren bolsa ol hökümet erti gelip siziň çağalaňyza ýapyşar. Bugün urup köçä taşlak giden bolsalar erti gelip öýüňizde öldürüp giderler. Bular azdy bu azgyllara hiç bir kanun, hiç bir bulan öňüne böwet bolup durjak. Ne kanun bar, ne başga zat bar. Diňe halk bolup böwet durmasak, şolaň öňüne almasak bollugy tordy. O taýda döwlet hem ýok, hökümet hem ýok, konstitusiýa ýok, kanunum ýok, mehkemesem işlänek, sudlarym işlänek, prokuraturasam, polisam, Pisor ministerligim işlänek. Halk ene yesir düşdi bulan eline. Biz zalojnik urusçalap aýtsa. Zalojniklerin deň ýarysy 60% ýurdun daşyny işläp, gara der döküp, şular ýal gara işlerde işläp gazananny öýüne uğradyar. Bu hökümetem şol öýündäki çağalaryny ýygyna galyp kömek etmeden geçer. Bizaga pullar o haritdan bahadan gymmatlady. Bir aýa ýetmeli zadyny bulary bir hepde zordan ýetirek garan gününe açlyk çekip oturmak. Ene biz şuura geldik. Geleceğimiz yok. Siz pikir etmeň. Ol ýaşlar diýär, ay bolýa, näme bolsa şo bolsun. Okumaly torp watana bar, size iş barmy? Size pul barmy? Size pensiýa barmy? Näme bar? Hiç de. Oturun, oýlanyň, pikirleriň watandaşlar netije çykaryn. Bolýa onda şu ullukça hemmäňiziň giýjäňiz rahat bolsun, habarlaşar durur. Sag bolun, Taňry ýalkasyň edýän çykyşlaryňyz üçin toýuňyzda gaýsyn adamlar. Sağlıkta görüşelim.